Bismillahirrahmanirrahim. Bir näçe aýallyk bollar fikri diye näme dip ahullah din hemişe zinanany ýyza goýýar. Asan erkekliň bir ulukun imtiyazatlary bar ki zinanyda ýok. Bir wagt Asma diýen bir zinana Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mehzarına vardı. Ve Peygamberimiz de şu şeyle sahabeler bilen oturanmış. Şu gurrunun ahiri kulak atın. Peygamberimiz gurrunu koydu, ol gelen zinanın soğuluğunu cevap kaytarmak için. Ol zinana salam bilen edip bilen geldi Peygamberimizin mehzarına. Ve hum aytti ya Resulallah dedi. Enem atam sana kurban olsun dedi. İnni wafidetun nisai ileyke. Men nidi bir tofur ovamızdaki uyuşup oturan zinanılan arasından çık kaytdım şumallıydı. Näçe zinana olup bir gurrun bir bahsimiz oldu. Şolun arasından çıkıp kaytdım sen yanına ya Resulallah dedi. Bizim dedi kellemizde bir soruğu var dedi. Garipta şarıkta yani zinana olsa dedi. Şon fikrinde baş soruğu dedi. Men abaratını okuyup durmayın. Garipta şarıkta zinana olsa musulman olsa şu fikir başın kelledinde dedi. Soruğu var dedi. Cevap istemeyene geldim dedi. O näme ayda var? Onda ya Resulallah dedi. Hudaý Taala seni erkek ve zinana din peygamber edip iyi verdi dedi. Ve biz zinanalarda sana ve senin Hudaýyňa iman getirýär. Ona vurun yok dedi. Biz zinanalar dedi näme dip? Kan yerlerde erkekten näni aşağıda bolýar dedi. İnnekum ma'aşirar rical fuddiltum aleyna bil cum'a vel cemaat. Siz erkekleri dedi Hudaý Taala cumgany goýupdyr dedi. Bagat sogaby kenlidi. Cemaatı goýupdyr 5 wagty mescide var okuýaňyz dedi. Bagat sogaby kenlidi. Miri soruýaňyz cemaata okuýaňyz dedi. Ve afdalu min zalik el cihadu fi sabilillah. Bulardan kan aňyrda yatan sogap dedi. Kafirler bilen savaş etmäni cenk meýdanyna girýäňiz dedi. Nagat ulu sogaplar Hudaý Taala erkege beripdir, amma olin biz zinanalar dedi. Ýöne oglan saklamalydy, öýçer sürmeliydi. Sizin däni çağılaňyzy göwrämizde götürüp dünýäge getirip dedi. Siz yani şu jahada haja sizlere bir yere gideňizde dedi, biz öýüňizden näme habardar bolup oturma bizim wezifemiz dedi. Biz ne cumga gördük, ne cemaat gördük, ne jahat gördük dedi. Fema nusharikukum fil ajri ya Resulallah. Garipta şarıkta zinanylyň soruğu dedi. Bize näme sogap bar dedi. Sizin şu etýän sogaplaryňyzdan bize de näme ýetýär, biz nagat şoňa şerik dedi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir mılgyp ohum sahabalary deslap gözledi. Ey sahabalym dedi. Din moratda sorugy bolup gelenlerden neydi? Şundan awadan sorugydan gördüňizmi şumada dedi. Sahabalar ýok dediler. Nagat awadan soruk. Amma Peygamberimiz o zinanaga aýtdy. Ey bazim dedi. Tur git şu zinana oturan gözleşip duralaryň ýanyna bar dedi. Ve aglimi men halfaki minen nisa. أن حسن التباعل إحداكن لزوجها وطلبها مرضاته واتباعها موافقته تعدل ذلك كله. رواه الإمام بيهقي. Ey ayallığın dedi, ey bacım dedi. Git oturan zinanalara iştir haber ver dedi. Sizin her hayfiniz bir erkeği adamınızın kulluğunu edip şun rizayetini celbetecek bolup şun hatmatyny oğluny, gyzyny, öýüni, içerisini teýýarlyk görüp nahar çaýyny gözläp otyňyz diýdi. Ta'dilu zalika kullah. Şu etýän işimiz bizim däni cumga jemaat jahatymyzdan sogaby dep bidiň diýdi. Şu öýdäki etýän hatmatlaryňyz diýdi, mundan kän diýdi. Şu bilen meni diňleşýär we artýar diýdi Peygamberimiz. Ey musulman oğullar, ey ayallığın. Hudaý Taala cumga jemaat buyurmapdyr ta zinany öýüň hytmatyndan galmasyn bir moga. Adam mescitten gelýänse şamy teýýar bolsun, çaý teýýar bolsun. Cumga
vacipdir. Oğul etlemeli, qiyil etlemeli. Nahat qiyin bolacak deger size de vacip o farz etip koyan bolsaydı. Cihat buyurmayaptır. Amma şunu bilin. Hudaý Taala hemçinani ki erkege däni cihaty buyurupdyr, zinanagy oglan saklamany buyurupdyr. We dagygan bil. Hemçinani ki hiç bir zinana elini kılıç alıp kafir bilen savaşa gitmänini başarmaya, hiç bir erkek de çağanı däni giyicilikde ağlanlarında turup da hudiylap yatırmanini hiç bir erkek başarmaya. Hemçinani ki bir zinana kafirlan kılıcın önüne däni tike olup fakat yaralamağı başarmaya, hiç bir erkek de bir çağanı 9 aylap götürüp de derde zaymanı çekip başarmaya. Bir qiyinçılıklar iki cihatta erkege yetiye, ondan näçe beraber bir zinana göwreli ol çağa dünya getiriye, şoň üçin dert çekye. Hatta çağa bir qysgaça hurrum, bir çağa enen içinde däni enen tagziyetinden tagziye etye. Hemmäňiz bilýändirsiňiz. Göbeğiniň üstünden enen iýiskisini alýa özüne çekýär. Hop, ene däni aýbaş, ene däni aş saýlan güllerinde gaty ýüregi bolaşyp görün hiç zat iýmeýän wagtlaryna çağa nämet ýankam. Çağa enen däni süntlerini hazine bolup ýatan däni tamam dişlerini hazine bolup ýatan gotdolardan tagziye etýär oglan. Oğlanı hiç fark etmiyor o, ene iyisin iyimesin. Enen däni süntlerinin içindeki yatan gotdolardan yani tagziye diye oğlan. Kendine analar bilyendir. Çağızı olandan sonra dişi ısmıya. Ünküyala türüçüğüne bilmeye. Näçe çağızı olandan sonra ne kadar ayak ağır, bil ağır tapıya. Nemdi bir ana basım däni bil ağırlı olya. Son canını feda ediyor çağın üstünde. Onki emmamını feda ediyor çağın içinde, şu 9 ayın içinde. Hemçinani ki bir zinanı däni gidip din yoluna kan yokut bilmeye, hiçbir erkek de gelip derdi zaymanı çekip bilmeye. Derdi 9 ay çağın götürmeni tahammül edip bilmeye. Oğlanı iklep, zor onu däni hudilamalı, yatırılmalı, dili sayranından sonra zor kefini cogap qaytarıp oturmalı. Däden hawsalası yok o zatlara. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.